Selam vatandaşlar. Salam Hamrat'a, hoş geldiniz. Ve aleykümselam. Salam hormatly yurttaşlar. Aýdy ber Umyda kardeşim. Bu näme barada ikimiz söhbetleşýärler? Ee, Türkmenistan'ın deputatı Halmurat Zeynep. Bugünkü temamız Türkmenistan'da garaşsızlık. Türkmenistan içinde dabaralı şekilde garaşsızlığı belirlep geçirler. Türkmenistan'a garaşsızlığın getiren faydaları, getiren ziyanları ve şu garaşsızlık hakkında birazcık geçsek şu hakkında birazcık düşündürüştük isterseniz. Näme bu garaşsızlık? Garaşsızlık demek näme? Mesela ben garaşsızlık alınan dövründe çağadım. Garaşsızlığı düşünmeyen, bilmeyen her zerine sizin bir nece şu garaşsızlık hakkında gepleşikleriniz oldu. Şu hakkında sizi dinlep azıcık garaşsızlığın näme düşündüm. Şimdi siz şunu birazcık üstünde durup geçseniz gene şu günler ne az garaşsızlığı benlep geçerler Türkmenistan'ın içinde. Bu hakkında birazcık sonra hakkında. Bolar kardeşim. Şu Türkmenistan'ın garaşsızlığı barada men şu geçen 31-32 ýylyň dowamyna kymyza dörli mass mediýanyň üstü bilen Şosan Azatlyk radiosu ýazgylar üstü bilen soň internet üstü bilen WhatsApp'tan, YouTube'dan çıkış etmediklerimiz yok. Men pikir edýän halkymyz bilýär. Men eýelýän pozisiýamy ýöne sen haýyş etdiň, ýene bir geri düşünüp aýdaýyn. Biziň 90-njy ýylda kabul edilen Türkmenistanyň öz başlyklygy barada birinji kararymız bar. Onu Türkmenistanyň ýokary sebedi ýa Türk bilen aýsa Türkmenistanyň meclisi kabul etdi. İkinciden hem Türkmenistan'ın garaşsızlığı baradaky jarnama var. Onu ine 91-nji ýylyň 27-nji dekabryna bizine onu parlamentde kabul etdik. O taýda hökümetiň ýa başga adamlaryň gatanjy ýok. Onu şol ähli jogapkärçiligi boýnuna alyp şol 175 deputatyň eden işi diýip düşünýän. Egerde şol kabul edilen karardan soň bir aýdanmy, bir ýyldan soňmy ýa 3 ýyldan ýa şuny ýutganym bolsa Türkmenistanyň durumy ýa-da ýurda gaýtaryp gelen bolsa diýmek şol deputatlaryň ählisi atywa buýrulmaly adamlar sebäp o Sowet Soýuzynyň 100 döner owa biz garaşsyz bizini öz başlyk boljak diýip ikrar eden kararymyz boldy. O ýerde Niýazowyň roly ýok. Beýlekligiň roly ýok. Ýöne şo döwür ýurduň içinde we daşynda bolup geçýän siýasy ýagdaýlar bizi, ýagny şol parlamentiň deputatlaryny şo karary kabul etmäge durmuş mejbur etdi. Bize başgaça ýol ýokdy, saçyp teýlemäge. Biraz garaşaýly ine Moskwada döler, soň ýene täzeden SSR kelderip ol Niýazowyň açyrçowyň eden emmesi arzulary bizim kalbimizde ýokdy. Şolar ýaly kalply adamlarym şol döwür parlamentde bardy, ene şolaň aýdalary örsem çykdy. Ene bugün şu 27-nji sentýabrda ogly ýa-ni garaşsyzlyk gününi belleýärler bir näçe ýyl bäri. Ýöne garaşsyzlyk günü ýa-da şo kararyň kabul edilen günü 27-nji oktýabr. Onuň biz ýöregite 27-nji oktýabr näçe gabat getirip ýa bagyşlap kabul etdik. Sebäp Türkmenistan Jemgyýetiniň 1920-nji ýylda düýbi tutulan günü 27-nji oktýabr, 24-nji ýyl. Şoňa gabatlabam bizine 27-nji oktýabrda parlament bolup şu karary kabul etdik. Onu hökümet kabul edenak, onu prezident kabul edenak. Onu şol islemese, düşünmese, ine şo parlamentiň 175 deputaty kabul etdi. Ýöne 27-nji sentýabrda hiç bir zat bolup geçenakda Türkmenistanyň haýsy ýyl alanda da bilemek. Näme sebäpden muny bir aý öňe süýşürdiler ýa ýyla geçirdiler kalendar boýunça. Muny ine ýanky ilim Gurban Gulyň oýlap tapan zady. Belki ol şo gün öýlenir, ýa şo gün birine aşyk bolanır, bilemek, ýa şo gün bir golay goltumy dünýä ýynenir ýa ölenir, onu özünden sorap bilmesek, onu hiç ýyl düşünürüş ýok. Näme üçin? Garaşsyzlyk güni
o 27 sentyabra geçerli. Şu sorag mene ýa 5-6 ýyl bar berip gelýän bol ýöne yerden ses çykýa hökümet dip özüne atlandyran jenayetkar toporda ses çıkarana. Ine gysgaça aýtsam şeýle kardeşim. Almurat abi bu soru ben sizden soracaktım. Nem için ben hakkım var. Agrat düşüräýin. Azıcık ekranda şak düşürün. Ha, öýdüňiz. Ha. Ýene de Bu soru ben soracaktım. Soramam tayardı. Siz onu benden öňütlediniz. Bu soru ben sorama hakkım var. Ben vatandaş bolanım için. Bu sorama hakkım var. Nem içinden de siz deputat halktan soraşmadan halktan doğru zatları halktan soramayalar. Sadece neme derler. Yaşlılar maslahatı var, şunyalı meclis nemeler, toplantılar var, bunlar meclisleri. Şurada karar alıyorlar. Yöne bu 27. Oktober'dan 27. Sentyabra geçirmesinin sebebi hemen hiçbir açıklaması hiç yerde yok. Yani hiç yerde eşlem yok. Ne için bu gününü değiştirdiler bunu? Bunu benim sorama hakkım vardır, doğru mu? Halk, vatandaş olur. yok hakikaten dinlesenler bütün halkın şu soragy berme hakkı var. Ýöne şu soragy maňa bermellerle şuň gün häkimeti basyp alyp haramzada atalogullar soramallar. Ha, gaty dogry etdiňiz. Ekran biraz şeyler aksýşyr, ýene de süýşürin. Kardeşim, biraz süýşürin, säpsiz ýarty göwrek bolup oturýarsyň. Beýle çepe tarap alın, ýene de alın köpüre. Ýene de yok. Aha şu tarapy hem aşağı düşürün ekrany. Olan yok, hayır. Bir bolly ine ütgemen soratyrsın. Ene diýjek bolýan adam. Indi siz maňa deputat hökmüne ýutýaňyz hakykatdanam men şol deputat men Türkmenistanyň 48-nji okrugy boýunça Kızlarba şäherinden saýlanan deputat. Menden başga da ýene de 174 san deputat bar. Meselem Umid kardeşim sizin doglan ýanky Çerji oblastyňyzda şo döwür Pesenden şu oblast boýunça bir 30 san deputat bar ýa 40 sany. Ya sizin yaşap oturan hiç olmanın etrafınızın 3'üsü ya 4'üsü var. Olan hiç birisi sizin sorunuza cevap verebilirler. Vermedilerim, berjegem del. Hep olur şol yankı sana boyunca parlamenta getirilen adamlar, kompartiyan sana boyunca. Biz bolsa bir jemi bir kan bolup bilsek 5 ya 6 adam şu halkın sayılan deputat. Şonu men garşyma iksan kommunisti goýdur, ýöne halk şolar ýykdy, men saýlady. Şolar ýaly Balkanyny 4 ýerde ýüz berenini bilýän. Şo kompartiýan garşysyna halkyň özüne gerek deputat saýlandy. Bolýa, men öz şäherimden, şäherim 3'e bölünen. Menim şo 3 deputatyň biri. Emma Türkmenistanyň 175 deputat bar. Sen soru berdin, deputat hökmüne berýänip. Diýmek şo galan 175 deputatyň etmedik işini ya gözüňe tutmadyk işini de men jogapkar bolupdy. Näme şu gün sizin öňünizde çykyş edýän men bolupdy. Diýmek soramaga meniň sizin hakkynız var. Eger şol döwür sizin ýanky aýdaly o waňyzyň ýa-da bir raýonyňyzyň ýa oblastyňyzyň deputatlary görnýän bolsa men ki ekran onu siz olara bererdiňiz o soru. Gynansaňam olur ya ölüp gitdiler ya ýitik gitdiler ya görnesi gelen halky. Hep olur halkyň saýlanan adamsy da olur kompartiýan bellän adamsy. Näştaýda emani goýuny geçini öz aýagyndan atmaly bolýarsa ýerten öz başda. Ýöne sen ip aýdyn başda gazlar batlarda siz diýip özlerine aklar emma Çerji tarapda siz diýilen hormatly ýa özbeklerden gelen aňyrdan ogullardan ýemeden ýanky Özbekistanyň gelen emma şolar ýaly medeniýet barda özüňden ula ýa da çağalaryna da şolar siz diýip gürleşýärler. Özbeklerde gördüm men şu medeniýeti. Emma biz ýanky Balkanlarda oturan türkmenler en atasyna da sen diýip ýüzlenýär. Onun için menden aýyplaşma, men sen diýip aýdan üçin diýjek bolýan adam şol ýanky şu garaşsyzlyk meselesinde bizim halkymyzyň şu işe gatnaşan ýeri ýok. Şon üçin şu arzan zat ya muğut berilen zat ya depemizden iýinen zat yere düşene şonu galtar götürmäge ýaltanan halkyň ene 175 deputatynyň
girere edere başa iş tapman ne kabul eden kararı. Oğlum ikusli. Ertesi gün ort yankaytşımlar ort dolup gelen bolsa bizim hemmemizin kellemiz alınmalı. Ona mı aittiler yüzümüzde? Şu karar kabul etseniz gelecekte bolcağımız şudur deyip. O neden adamlara mene yurda varsak hemmezin kulağını çakıp mene getirir tribunalın önüne. Yöne diyecek bolyan da adam şu yıl şu vakit biz ene garaşsızlığı halk bolup almalıdık. Kan nöküp almalı, kan dökmen almalı, yer depip almalı, yöne halk bolup almalıdık. Onu dine 175 deputatın kararıyla kabul edilen 4 milyon halk şu 175 deputatın kabul eden kararını özüne kabul edip bilmedi, ya sekdirip bilmedi. Ya şu özü için edilenine düşünmedi, bile fikir etti. Ay, o zaman tabi Tayyip'in 73 yıl dövründe deputatlık eden işi yoktu. Şu Kompartiyan diyen zatlarını ikelini alırıp kollayatsa kollayat. Bilem son yal bir çären biri deyip düşündük hal. Ömür boyu alıp gelen hal ne için bize inanmalı? O iki yaka inananlarım hani hükümet halkın ömrüne ayrılan şertte cezalandırıp tohum tici bilen yok. Yine garaşsızlık nahil şertte kabul edildi, nahil şertte hareket etti ve nahil şertte yatırıldı. Onun için garaşsızlığın yokluğunu görüp yetişen şunkun birinci nesil olup dursunuz. Önkü nesiller sizden önküle kıynansağın şu zatlar düşünmedi, görmedi, bilmedi, ya görmegem islemedi, ya akıllı yetmedi, ya bilimi yetmedi. Faktörken bu zatlar iyidirler oturduk. Bizim kemin kardeşimdaydı ya da dürlü meselede. Biz düp manasına düşünmen, bir zatları görüp bilmen, netice çıkarıp doğru dürüst baha verip bilenler. Yani so ýagdaýda otur, şu günem halk düşünüp bilenler, garaşsızlyk nerden bizim başımıza gelip düştü? Kim şu gazanly, näme üçin gazanyldy? Näme üçin şeýle boldy? Nädip bu baýdak getirildi? Nädip Niyaz tokda oturdy? Näme üçin başga bir ýere gelmedi? Näme üçin halk öz eline almady? Näme üçin parlament respublikasy bolmady şu güne çelli? Ine sorakan ýöne jogap ýok. Näme üçin ýok? Ya biz ente gurulup doğru yetişmedik cemiyet ya da millet. Biz düne bir millet değil, şumar bir yer üstüne yaşap verin. Ne mi değil? Halk deysegem, halk derecesine de yetemdak, yani adı vardı, ödü yok. Eğer ödü var olsa onu biz toprağımıza es çıkmalı. Bunu nahil düşünen bolsalar, ne edip kabul ediyen bolsalar etsinler, o ödü işleri. Biz ilat, biz milletten. İlat, şu il üstüne oturun, ne adam. Bolluğu Rusların yok bize. Rusların bir sözü var, suşistvoyum diýen şunýaly bize. O. Homrat endi şu garaşsızlyk alınan döwründe men çağadym, ýani satan habarym ýokdy. Okullardan bizlere çoňur öğretmediler bu zadyň manysyny. Sadece üstünden geçtiler. Garaşsızlyk men çağa wagtym okul döwründe näme bilýärdim? Garaşsızlyk demek birine garaşsız bolmak, uruş. Yani başka devletler gelip bizimle uruş edip bilmeye de biliyordum. Bize şunyalı öğrettiler okullarda. Şimdi her sene son 4 yıllar. Başka sözün böyleyen var. Ne açıncı yılın görürüm sizin aydiyanız kardeşim? 95-96 yıllar dövründe vaktları, şubatları şunyalı öğrettiler bize de okulda. Garaşsızlığı. Yani çoğur sizin düşündürüşünüz, yalı düşündürüş geçirip bize öğretmediler vaktları okulda. Şimdi son 4 yıllarda öğrendim garaşsızlığın nemeliğini, bizlere getiren faydasını, ziyanını, getiren ziyanlarını öğrendim, göz getirdim buna. Katı doğru bir garaşsızlık meselesini halka doğru dürüst düşündüren hükümet yok, ya devlet organı yok, ya hiçbir parti yok, ya zat erkin metbuat yoktu sol devrim, häzirim yok. Gelecekte de boljakka. Şu zatların aslını, düýbini, eýkini bilmän biz nämen gurrun etip biler. Neçe aýdýaňyz, ene şular ýaly diýip aýtdylar diýdi. Ýöne garaşsyzlyk nähil derecede biz gazandyk. Özümiz halk der döküp, kan döküp gazandyk. Ya bizim depämizden iýnimi soňky pursatda bize başga ýol galmady diýilen düşünje bar. Ene men şu üçüncü ýanky pikiriň tarapdary we şaýyady. Kim ol ay ene
niye alıp kazanıp berdi? Ay bizini şunu kazanıp allık garaşsyzlyk. Yalan, yalan, ýene bir gezek yalan. Bizim kazanan zadymyz ýok. Bize şu bize oklanan şu garaşsyzlygym, öz başdaklygym adam şekilli kabul edip bilmedik. Men öne ol hemme deputatlaryň üstüne kun gara sürtmek islemek için hakyky vatansewer adamlar bardy. Düşünüp düşünmän hereket ederler bardy. Ýöne şoň hemmesini toplandy. İkelin 10 barmagyndan säher köpdür ýa azdyr. Agaryň hemmesi şo kompartiýanyň wekili. Sonra kompartiýa Moskwada näme görkezme gelse, şonu ýerine ýetiren adamlar, ýa berjay eden adamlar. Garaşsyzlyk nämeden hiç kim düşünmedi, ýykyldy. Bir zat alyp göreli, kardeşim, umydy. Bir hojalyk, gurulgy duran içi dolu bir maşgala, o adam ýygym adam tapawdy. Birden öý ýykyldy. Ondan ýa-da dom problemi näde? Hana öý näde gorýan bolsaňyz özüňiz gurun diýer. Ondan sonra içinde oturan ýygyrym adam herse öz başyna bir pikir edýär, şunu eýdip gurmaly, beýdip gurmaly, ýöne şo gurulmaly öýüň fundamenti ýa düýbi barada pikir eden adam tapylmady şo döwür. Iki pikir etjeklerim ýa edenlerim halka ýetirmän ine duran ýerine ýok etdiler. Halkyň düşmany boldy. Düşmany bir tohum tiýji bilen ýok etdiler. Şeňmi? Ana maňlaýymyzda diýrap duran misallar bar. Ýene de adım tutsam ine aýtjaklar naharmara dagy yaranjanlyk edýär. Ýok, men fakt görkezýän. Eger şo döwür 90-njy ýylyň 94-nji ýyl aralygyna şunça zähmet çekip ýurda şunça tehnikany mümkinçiligi getiren ýa-da şo ýer suw reformasynyň başynda duran adam, ýagny şunkun biziň kardeşimiz Silalanyan, Ýaşulymy, Sapara, şol reformalar bejaý eden bolsa. Kim horhamsa durmuşda şunkun ýaşardy şonaýdy. Men näle hemme dosta, düşmana, garşyda duranlary aýdyp berýärler. Ine hökümet 32 ýyllap deperde şänikde woti, ani altyn asyram bize arzu etdiler, aglymyza tena edip aýtdylar. Göler sonra Mercedes'e merdiler. Döwlet adam üçin bine 2 samra woti 16 ýyl ber. Hani netije. Ýöne iş eden adamlary kökü damary tohumy bilen gardy şo hökümet. Ýa ýok etdi, ýa ýurtdan gaçyp çykma mejbur etdi. Ondan o döwletde kök urara bir bilelikde ýol ýöräre, bir öňde duran, ýa gapdala duran, ýa maslahat beren adam almady. Ine sen özüň aýt indi häzir. Nime gutaraýyn şu taýda sen aýt. Ine şu ýurdun daşyna çykaryň bir näçe ýyl boldy kardeşim. Ozal düşünmedim diýende bilmedik diýe ýurdun daşyna çykyp gördüm diýe. Ine soňky geljek aýda oktyýarda edil 4 ýyl bolýar. Saparaga bilen halkyň öňüne çykyp oturum. Ondan öňküler men hasap etmeýin. Azatlykda näçe ýyl 14 ýyl görün. Ýöne ekrana çykyp halka ýüzümizi görkezip öz pikirimizi aýdyp oturumda 4 ýyl boldy. Ene sen bir zat oýlanyp gör. Hani biziň den duşlamyz saparaga kelmedi. Eger 4 milyon ilat bar diýsek, içine daşyny. Ine şo garry gurtasy içindedir biziň den duşlamyz. Ýaşlar ýurdun daşyny 60 göterim. Şolaň oglugy idi. Men ýa-saparagan oglugy idi ýurdun daşyny türkdi. O talabançylyk edipdi. Ýöne han şol biziň den duşlamyz. Yerli ýerden çykyş edip öz öz etmedik işini düşünüp bize şo döwür namartladyk şuň gün ýol açyp berýär gerek bolsa janymyzy gurban etmäde biz taýýar diýip oturan hanymyň ak sakallysi, ak sellelisi ýa başatarlysy ýok. Ýok. Ferediň özüň 4 ýylda kim çykdy biziň kaptanymyzy? Menim badyrym, ýaşdys, ýa sakallys, ýa dosty. Barmy şolar? Ýok. Ondan gaqdarga ýal 2 adam çykyş edýär, hökümet on garşysyna okla bilen pohuny oklaýar. Ýöne ekella size ýaşlara. Siz düşündiňiz, siz gördüňiz, siz bilýäňiz. Gelecek sizinki şonu siz gurmasaňyz, diýmek gelecek ýok. Ýok, ýene bir gelecek ýok. Aňyrkylar şol sezil edip 32 ýyllap ulanyp geldi.
inni olan möwriti ötdi, ötjek we täze Türkmenistan goruljakdyr. Şonu men bilýän. Dürli ýol bilen. Dürli ýa-ni bulara görüljek çare bilen şol sany aýdyp durlarda halkyň emesi gahar gazaby hetden açdy, seňrekden açdy, käse pürepür dolu diýen türkmeniň sözleri bar. Inni biz nädip halkyň gazabyny şu jellatlardan satmaly ýa goramaly. Ondan şurary saklamak ýa goramak gerekmi diýen maral soragam bardy. Şular 32 ýylla halkyň başyna alyp, ganyny alyp, tohumyny ýok etdi. Biz endi şular bagyşlamalymy ýa-da ýok diýilen maral soragam bar. Kanun soragam men gelemek ente. Ýöne maral tarapyna aýdýan. Halkymyzy ne güne saldylar. Gül ýaly türkmen halkymyz bar. Ata baba meşhur bolar. Şular ýere sokdylar, ilymsiz, bilimsiz, işsiz, ýurtsyz, watansyz goýup. Nädip biziň şular bagyşlamaly? Hani biziň deň duşlamyz? Hemmesi edir agzyny suw alan ýaly. Dymy boty. Ýöne, ýaşlaryňa çykdy. Sen bar, kardeşim, sen ýanynda baýdak ýaly duran ýüzlerçe görüp duranymyz bar. Görmän duran müňlerçe kardeşlerimiz ýurdun içinde bar. Şular gorar täze Türkmenistan. Men şunu ynam bilen aýdýan. Entek ol ýanky ol ýurdun içinde halkymyz edip oturan bir jenaýatkar terror topar görjegini görür. Aljagyny malar. Ola bize siz terror diýenler bol topar diýen subut etsin. Biziň nämämiz terror? Ýa nämämiz terror topar? Nämäde biz öte geçipdir ýa haýsy kanunyň çäginden çykypdyr. Barmy Türkmenistany işläp duran kanun biz şoň çäginden çykarýar. Sonra hemmemiz bütün döwlete, ýurda, millete, ýurdun içine ýekece kanun barmy işläp duran biz şu ýurdun başyna çykyş oturan adamlar ahlisi hem kim bolaýsyn tapaw diýip şu kanunyň çäginden çykyp Gurban Gula on ogluny on goşadyrna içine hökümetine, ministrligine, guruluşuna, aklysyny ýa-da ozon akly zadyny dil ýetirýär diýip ýa dönüklige diýip tapyň ýeke kanun getirin biziň garşymyza konstitusiýa şu punktdan siz bozdunuz diýip görkezler birje punktdan. Bular bolsa konstitusiýa akly punktdan bozmak aňyrda dursa aýlap ýere sokup aýagynyň aşagyny depeläp ýöler. 32 ýyl bäri. Bunu halk görse de görmezlige salyp, bilse de bilmezlige getirip siziň neseliňiz diýip. Sizden çyraklar şu güne getirdi. Sizem görüp oturýarsyňyz, öz gerçeğiniz bilen çekip oturýarsyňyz kardeşim. Ogulgy näme boldy? Aktyklary näme boldy? Şowluklary näme garaşýar? Hemmejikler şu dymyşlykdan, äkli umumy dymyşlykdan emele gelen zatlar. On maşgalasyny ýok etdiler. Men bir sesim çykarmaýan, men maşgalama degmese bolýar diýip ýaşady halkymyz. Inni bütün halk şumar ejir çekip oty. Ýene de aýlanyp dolup bize ýüz tutýarlar. Näde şu emeden biz halas bolmaly, genotsidden. Özümüz günahkar. Demek özümüz bilelikde çykmaly şu meseleden. Şonu etmesek ona biz günahkar. Biz diýip men umumy halka alýan, oň içinde ol uklap ýatany bar. Hiç asan oyanmajagam bar. Şu duruşuna ölüp gitjegem bar. Yani men ýüzlenýän hiç olmany hiçden geç ýaşy diýip oyanyp bir azajyk öz akylyna gelip mena hiç ömrüm puş bolup geçdi. Hiç olmany çağalymyň, aktyklarymyň hatirasyny janymy ortaga goýmalym bolsa hereket edeýin şu ýurdu tutip ýaşlaň eline berenip biziňki al pikir edýän bolsa onu täze Türkmenistan düýün gurulmaly. Ertirde düýün gurulmaly. Yani şonu edip oturan biziň deň duşlamyz ýok. Bu näme şo taýda görýär. Sizde ýaşlarda göremä. Size ters ýol, ters salgy, ters ünlüw, ters nesihat beren siziň enatalaryňyz. Şo taýdan çykýar. Düýüp biziň ähli ýanky bet bagçylygymyz halk bolup ýanky düşen genosidimizin, gyrgynçylygymyzyň düýüp sebäbi biziň öz enatalarymyz. Hiç kimden görmeýär. Ol niyaz bol, Gurban bol, oňa dölü bol bagyşlamy, ola bir jem 3 adam. Biz halka 4 milyon. Benim için 3 adama bir tabin bolmaly. Bir öýde bir masalada da hemme kişi tabin bolamda kardeşim. Her adamyň öz pikiri bar, ideýaly.
Bize da diýerler, maňa da diýerler. Her ýöne ortada oturup o hemme pikir jemläp bir netije gelmek hemmemiziň borjumuz. Ýöne şol edilmedi türkmeniň durmuşynda. Şonaý deneýdim. Men gatyrak köprak gürlädim öýden bagyşlan ýöne men ýanyp duran meseleler bar da bagyrynda şonu aýtmak isleýän. Olar şu gün däli porhan bolýandylar, garaşsyzlyk güni diýip bir topar ala sarmygyň diýen sözüni ynap ine tansoýnap küç tepip ýöne näme 27 sentýabr soňa maňa bir düşünürüş beriň bütün halkyň önüne. Haýsyňyz erkek bolýan bolsaňyz, haýsyňyz kanunçy bolýan bolsaňyz, ýurdy söýýän bolsaňyz, watançy bolýan bolsaňyz, hondan märsi bolýan bolsaňyz, çykyn halkyň önüne. Ine 27 sentýabr şoň üçin garaşsyzlyk günü diýip aýdym. Olmada ýa-da maňa bir sorak soradyňyz. Meniň deňduşlarym nerede dep. Siziň deňduşlaryňyz halk maslahaty, ýaşullar maslahatynda sırtıda eskiyip bizim benim çağlarım için, benim geleceğim için karar alıptılar mecliste. El çarp. Karar almayalar, sadece el çarpıyorlar. Yine şurada sizin denkuşlarınız. Dışarıda yine bir aydık geçin. 1924 yılda mı Atatürk dövründe Türkiye'nin üzerinden aynı yılda 27. Oktyabry'da garaşsızlığını alan. Yine onlarınkinin günü değişmeyen hali 100 yıldan hem köprek oldu. Şu neme bilen 100 yıl oldu ne? Şu değişmeden şu 27. Oktябr bolup gele. Yine bizlerinki hem için 2-3 yıldan beri değişip gününü değiştirdiler. Mene şunu sizin yan kardeşinizi al geri çıkıp bize şunu düşündürüş versin. Hem için değiştirdi. Bitkedi. Sonra da şurada Google'da Türkmenistan garaşsızlığı da bir yazan vaktim önüme şunu yazılar çıkıyor da gülkünç. Bizlerin halkı 32 yıldan beri şu sözler bilen ovadan önce sözler bilen ukladı diyorlar. Bir karar devletimizin təzə eyyamının qalkınış dövründe hormatlı prezidentimizin baş tutanlığında Türkmen halkı garaşsızlığın eşretini görüp bahtiyar durmuşta yaşayar. Türkmenistan'daki acayip imaratları sınladığında vatanımızın belen septiklere varyandığı aydın duyuluyor. Garaşsızlığın nişanı olan güzel paytahtımız bezeyen garaşsızlık binası hem şoların en naybaşlarının biridir. Şimdi şurada size bir sorak soracak. Bu garaşsızlık binası diye. Garaşsızlık binasının içinde nemeler bulup geçiyor? Nemeler de garaşsızlık, neme diyorlar garaşsızlık binasının içinde? Nerede? Çok yankı KGB'nin yankı kadimden ya Ors İmperiyası'nın oynap gelen oyunu vardı. Psikologik derecede yankı adamların anını öz etçek bolan işlerini haysam bolsa bir totemlen ya belgilen üstü bilen singdirim. Ine şo çağız gorulur sütün var, belki bakası 10 10.000 ya 100.000 dolar. Ýöne şonu alyp görkezýärler, ine şoň bahasy, şoň gymmatlygy 100 milyar dolar ya 1 trillion dolar. Biz şoňa başa egmeli, biz şoňa ine çokunmaly. Ýa şoň aňyrsyna döwletimiziň garaşsyzlygy ýatyr. Şoň aňyrsyna ine niýasyň goptugyna gysyp getiren hana ýaşyl trýapkasy ýatyr. Ine bäştany göl bilen ine tersine oturdular ay bilen. Şu halkyň akylyny, aňyny terse ýormak üçin, terse oturmak üçin çökürmek üçin oýnalýan ýöriýte psikologik usullar. Başa hiç zatda maňa düşünmek üçin bärde siýasatçy bolmak gerekler. Bärde bir halkyň aň düşünjesini bir sersalýan ýa şondan netije çykaryp biljek bir psikologiya, psikiatriya uğrundan bir ılımy bilim bolan adamlar gerek. Sebäp halkymyzy aň koýdular, onuň bir dilsiz ağız yankı Çingiz Aitmatowyň bir döreden eseri var da. Şo eserin aşağı aslında şo bir adam kellesine yankı Tomsun jokara ırsysyny saçyny kesip kellesini seyirip sonra ber yani koyunun ozi amına orak koruyorlar da şonu mankurt etmek için.
ine bizim halkymyzy mankurt etmek üçin ine şu siýasat dürli terden gizeli, dürli tarapdan, dürli adamlar tarapyndan, hem din tarapyndan, hem siýasat tarapyndan, hem bir ýa tarapyndan, hem bir yerlikli tarapyndan, tire parazlykdan, şu adyn aglan, şu in bir ýerde dünýede bir pes derejeli düşünje bar bolsa, şoň hemmejini bizim halkymyzyň aňyna siňdirdiler. Onun halk şu düşünceler bilen hareket edip başlanan soňra hezil islen adam tutup turma basyp bolýar. Ine sen plana el gardyn, ya planyn sen ine tiresi taýpasy ya yerligi boýunça ine göwüne derdin. Ine sen 5 ýyl basylmaly, 10 ýyl basylmaly. Şu harekete, şu durmuşa, şu güne getirenim. Ine şol jenaýetler toparyň özü. Halkdan çykan aksudatlar. Yoksa menem şu döwletiň içinde 35 ýaşaýansam, ýaşap gaýdan adam. Hiç açan, benim yaşap oturan internasyonel şäherim Gyzlarbatda 72 milletin wekili ýaşaýar. Hiç kim, ýeke sen planu, sen haýsy tiri, haýsy taýpadan, milletin näme diýip kimsidilen ýerini men eşitmedim. Eşiten bolsak ortadan eşitdik çurko, baran, zwer sözlerini. Ýöne şonu eşiten ýerimizde ene agzy burnu gyzylan ederdik. Gyzyl ýumşak. O zatlarım boldy, başymyzdan geçti geçmedi diýip aýtjakka ýöne esasy da halkyň agyny alartmak formaty ýa aýdel siýasaty SSR ýykylandan soň şol ornuny salara siýasat tapylmady. Ideologiýa ýok. Näme niýat aýtdy men göler sygyr berjek ýa-da Mercedes berjek diýip. Ol bir ýanky berläýänne de ol bir aýdel adam üçin bir şolary ruhu baýlyk däl, olur material baýlyk. Bir Mercedes'i ya göler sygyr men şu taýda Mercedes satyn alyp bilýän. 2 ýyl işletem. Tapaw diýär, ya işlemenim alyp bilýän kreditini. Ýöne o aýdyn zady, şu türkmeni, şu zatlary ünsün sow döwlet işiniň, dünýä baýlygynyň, yer asty baýlygymyzdan döwleti dolanmak işlerini halky daşlaşdyrmak üçin kabul etdi. Şoňa da halk ymyzganyp ymtylyp, ynanyp gitdi. Ine betbagyçylyk şu taýda. Şuň hiç kim aýdanagy, men eşdem hiç bolmany. O şo döwür biz ruhnamany okuduk, şey diýdi, elim agym näme bolsun, dilim uğrasyn, elim kesilsin, ene garagym aksyn, ene ikili getsem niýaz diýip. Hani haýsy biriniň ulan garagak ýa el aýagym aýyp boldy. Şo Türkmenistanyň şuň 4 million ýaşap oturan bolsa şol ölenden bäri öňkülerini azap etsek 3 million var. Şulan haýsy biriniň el aýagy uğrady. Gurban bolan başlady. Yalana. Bular antyçyp awy ýalap, şo yalan ýeme bilen öne özlerini şeýtdir saklap geldiler. Indi bugün gurban bolan antyçylar. Ertesi gün ýene bir millet şertim şahymy diýilen ýaly durmuşda ýaşadyp, ay bolýa bilem öler gider beýlekse gelýänçe garaşalýady. Garaşyp seňden 5 tane ömrüň barmy? Birini ýazyp bagsadyp, beýleksin gurban bola, üçüncüsini ogluny, dördüncüsini aktygyny, 5-nçisini özüň bilen çagylma goýar ýaly. Ähir zat bir gysga ömrüň dowamyny bolup geçýär, ýurtdaşlar. Üns berin, şo barada bir pikir edin. Şonu aýdasyň geldi, kardeşim. Şöyle şu tweette bir tane okudum da şunu bir okup geçeyim. Tweette Atavatan Türkmenistan diyen bir kanal var. Şunda yazılan bir garaşsızlığına guvanmayan Türkmen bolup bilmez. Ve bundan bimaza bolyana sözem zayalanmalı der. Sonki cevap diye goşadırnak içinde devam etse blok edin de yazan. Şimdi ben şöyle şuna bir cevap vereyim. Garaşsızlığına guvanmayan Türkmen bolup bilmez diye. Ben hazır garaşsızlığımın nemesine guvanayım. Ben çavalarından ayrı düşenim için mi guvanayım? Näçen bir maşkalalar ölüp gitti, şuna mı guvanayım? Atam öldü. Atamın ölüp bilme mezarına gitmeyenim için guvanayım mı? Ne için guvanayım ben garaşsızlığı? Nemesine guvanayım garaşsızlığı? Bana garaşsızlık neme verdi? Bana getiren beydasını aydıp verse şöyle, nemesine guvanayım ben bunu? Bir mazab olayan bolsam diye sözünüz ayalanmalı der diye, sonki cevap diye, devam etse blok edin diye. Yine şunyalı ters cevap veriyorlar.
Bak kardeşim, sağ ol şu aydan sözlerin için. Şu her bir sözün aşağına kol çekmem men aradı. Nämetine guwanmaly şu zat? Näme üçin? Kim üçin? Kim için bu garaşsızlık? Yine Ene bu garaşsızlık kim için? o Bize benim için ne der? Benim için der bu garaşsızlık. Ben hiç garaşsızlığın bana bir getiren faydasını göremiyorum garaşsızlığın. Nämesine guwamayın ben bunu. Yine şurada yine geçen bir iki gezek okat geçtik. Yaklaşıklar boldu. Çağlar için, okuçular için borçnamalar dep yazılan. Şurada yine garaşsız bolsak, Türkmenistan garaşsız bolsa, aldık garaşsız değil. Bunlar näme üçin onda? Garaşsız vatan, garaşsız döwletde bir garaşsız ülkede şunun ýaly borçlar bir adama koyulýarmy? Bu berde okulanlar 30 madde var, 30 borçlar var. 30 hem insan haklarına haykırı. İnsan haklarını berden elinden alıyorlar insanın. Hiçbirinde bunun neme yok. Bir vatandaşa değişli olan bir vatandaşı erkin azat duyacak nemesi yok bu 30 maddenin içinde. Şimdi şurada nerede garaşsızlık var? Bana bir ayıp versin çıksınlar biri, bana düşündürüş geçirsin. ben Aynen. aydayım mı? Ben şurada istersen son bir sanatını okuyayım hiç olmasa. Vardın hazır, son bir sanatını okuyayım şurada. Kardeşim ben aýtdyňyz ha. Men nädip bir garaşsyzlygy ynanmaly ýaşam kabul etmeli. Sol aňarda görülen ýigit bar ýa kim ol? Aýdyp durda şu garaşsyzlyga ynanmaýan adam türkmen nälerdi? Ey heýwan, men sana şey diýip aýdýan, şu adam. Ine şu garaşsyzlyk jarnamasynyň 2 maddasynyň eýesi men Murat Söýüň. Indi siz maňa ynanmalymy? Ya gurban ola ynanmalymy? An şonu aýdyp berin. Men şonu şu 2 tane maddan kim üçin kabul etdim? Özüm üçinmi ya gurban niyaz ya gurban oly on ne beresi ya on haramhorlar üçin? Eger men şonu halk üçin kabul eden bolsam, onu näme üçin halkyň 60 göterim ýurdunda tergezanlyk edip ya ýa-ni güllükçilik edip, gulçylyk edip ýaşap ýör. Talabançylyk edip. Hani şoňa sen jogap ber, ýüzüňi açdy, ine men. Aýdyp ber. Ine zenan otyr, ine bir näçe çagan ejeti, näçe ýyl bäri ýurdunda ber şoň soraglaryna jogap. Gaýratyň çatýan bolsa. Çatma, bilýän. Sen bir ol dil ucundan saýrap oturan hökümetiň goşadynyňy üçin näki bilbili. Şeň? Ýöne jogap bermeli günüňiz geler. Ola meni uzakda däl. Men şonu aýtjak boldum. Ona ol ikinji mesele boýunça ol 30 san punkt barda. O barada aýtjak bolsaň aýdyň, men soň bir jümle bilen jogap berem. Bir tanysını okuyayım. Bir tanışı bir maddenin özü yani insan haklarını, adam haklarını alınyan nemesini azat ne diyeler etkinliğini alınıyor. Talıp dövrümde sözler ya da gezelenç maksatları bilen daşarı yurtlara gitmeyeceğimi. Neme hakkı var yani bir adamın daşarı yurtta çıkanlığı buna borç koymalar. 18'inden geçen adama onun ýaly borç koyma näme hakkı var? Şurada yine şu kanunun işlemeyen yeri dep aýdylsa bu ýaşarda. Türkmenistan'da kanunun yokluğu görünüyor şurada. Hiç kimi yurtundan çıkmağa girmeye demetmeye hakkı yok. Önünü kesmeye. Yani hakkını almaya hakkı yok değil mi? Çünkü Ştaýda gysga şaýtsam, şol 30 sany madda bar ýa punkt bar, şoňkun ýaşlary hödür edilýän şolan hemmesi uçtan tutma. Birinciden insan hukuklary barada deklarasiýa durumunu birbirine ters gelýär. Ikinciden şolan 30 san jenaýet edilen madda, halkyň garşysyna edilen jenaýet maddalar diýip düşünýän her biri üçin islerini adam biz täze Türkmenistan'a suç jogapkärçiligini çekip berer. 2. Üçüncüden
Enni biz insan azatlıkları barada görrüňe diýete elmydam o. Azat adam pikirlenip biler, azat adam karar kabul edip biler, azat adam öz durmuşyny gurup biler dip. Ene şol ýanky 17-18 ýaşan ýigitler enni okuw ýürmeli çölügi. Olam näýir okuw o barada görrüňok. O barada sap aýdyk geçdi o taýda alynylmyndan ýetirýän akly köp diýilen ýaly netije terdi. Men şu pikirlerim doğru radyolaşýan ýöne diýjek bolýan hatda şu zatlaryň halka köp görüp şoň aşagyny gol çekdir ýaly. Men ýurdun daşyna çykmalylar, men ýurdun içine sessiz oturmaly, men interneti görmeliler, ay men o telefonu açmalylar, men mektepden giýjek almaly. Bu bir türme rejimi. Açık türme. Türme şuňa rejim bar. Men bilemek şol ýanky Demirgazy Karaýada millet otuýa diýe-de iýmit tapman. Erti Türkmenistanım ýaz çykanyny aprel-may aýyna bayrar aýynyň çigirleriň köküni emel bolsa gerek. Şu gidişine gitjek bolsa. Şuny ýaşlara gol çekdir ýaly. Men bir hiç bir erksiz, men bir hiç bir hukuksyz gol we gyrnak. Nädip ullansaň men ullanyň diýilen ter şoň aşagyny 30 punkt. Men gören zadım. Şoňa bire özlerini gol çekdir ýa. Onsoňam inqinaşlar enatalaryny da gol çekdir. Hakykatdan biziň bagrymyzdan önür dogran çağalymy siziň hem goluňyz hem gyrnagyňyz. Nädip ullanýan bolsaňyz ullanyň. Men şoňa gol çekýän diýip aşagyny öz adyny goýýarlar. Hem bu Türkmen yeten derejemiz şu kardeşim. Ondan menne başka komment yok bular. Aydara da söz yok. Şu gidişine gidiyen morsa gitseler geleceğini özler görür ya özler kesitler yönü biz täze Türkmenistan'ı gurucular bir yol biz üçünden şu zatlaryň aşagyna gol çeken enata öz çağasynyň 10 esse jogapkardyr. Cezasyny çekjekdir. Çağalar 18 ýaşy düşünenek okuwjak bolsa islenik zada gol çekerler mecbur edilensen okan okuwlarym ýok o paxta meýdany ýaşardan çykan gelen çağalar. Ýöne şolary galan ömrüňizden sizin kül bolsun gol bolup ýaşaň diýip gol goýan enata ene şolary men näme diýip bulary gargy sokamalymy nalyş etmelimi nädip bulary biz höre köşetmelim, men düşünebilemek. Nädip sen öz barından öňünden çağany kördekin goýmak üçin gol çekip bilýär. Täp bolar, Niýaz döwründe şo ruhnamaň esasyny ulalan enaty. Niýazyň döwründe şo tiryekden, geraýyndan alınan döller şolaň enaty. Bagyşlanma. Köpüsi şol. Any satana. Bularym öz çağasyny özüne pet derejede taklamak üçin şolar ösdürmek islemek, şu zatlary gol çekýärler. Deňestirip görüň. Ýurdun içindäki çağalar ýaşlar bilen, meselem Türkiýe çykan ýaşlar bilen. Bulan düşünjesi diýbilen etkeşe. Ýurdun daşyndaky. Şolaram ýurdun içine baranyny, şolaň aňyny ýugmak üçin dürli teklipler edýärler. Dün mecliste kemin aýdyp berdi o ýanky. İş ödüreden molyalar diye, o diye, bir diye, hemmesi yalana. Sonra yine de keminayet iş ödürettik, almadı deyip, yine bunları yine de itmaslarız edecek. O yurdun daşından gelirler, ay yine bunlar speed bilen keselläpdir, näme bilen keselläpdir. O bunlar yine cemiyetimin adamsı dädilip, bunları attakjak bolýar. Şol bir wagtyň özünde de aýdyryp dur, ýurdun içine her bir wagtda ärsiz köçeler var, ýa gelirler var. Şularda emediýän, keselledýänim ýa keseli aýradýanym, taksiçi, polisler, möhemän işlerler. Başga ýerden virus gelene Türkmenistan daşyndan ýok. İçine hemme çyksaçma. Şonum o halkymyza ters düşünjeler bilen şoňkun ýurdun daşyndan ýurdun içine gelýän adamlary günäkarlamak üçin edilýän çäre. Ýöne daşyndan gelýän halkda näme günä bar? Men şu wagtda oýlanymda. Bular ýyllar boýy 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl ýygyna galan çağaryny eklemek üçin ýurdun daşyna çykan adamlara 5 ay, 10 ay, 1 manat bilemek näçe ura diýerler. Ýygyna dolanyp gelene de maşgalasy ýok. Tragediýa nerede? Şeýdip bular Türkmeniň
Ocağını yıkıyor. Näçe maşgalalar bozuldy. Yema usmak, birleşmek o bir kanunu var zatlar. Ýöne bular yürüýte bil kaslayın ne diýelim. Türkmenin kökü garylsyn diýip. Ene şo Türkmeni şol aslyny şo ata-baba däpde surdan bir arqdyrmakdan goňşa koru diýilen zady kim ýaşy mümkin el galdyryp aýtsalar şu taýdany ýazyň aşagyna. Ene biziň obamyzda goňşa koru bar diýip. Men çaýkan bardy. Öýümizde 4 tane o koru durardy. Ejem pahyr bir blokan gadan düşürür. Bizine 6 çağı araýar, o 8 bolýardy. Ýene de şonun garanyny mene 4 okaran doldurup ilk başta 4 tarapa 4 goňşa ýaýradylar. Her birislerine nahar. Onun tabak şo taýda garar, ýygyna da tabak ertesin 4 goňşadan näme birislerine bolsa 4 türlü nahar bolup ýygyna bizim ocagymyza gelerdi. Barmy şoň ýaly gatnaşyk? Ölüsini, dirisini siýleýän, toýuna da ýasyn o ak ýürekli gatnaşýan goňşular, türkmenler nire ýitirilmeli? Ine şunu Niyaz bilen Gurbanyň 32 ýylda ýok etdi. Ine bizim sütülmizin bir şol. Burtaşlar maňa dogry düşünjek bol. Başga zat däl. Türkmen şu zatlar bilen türkmenni. Öz tahylygy bilen, öz eliniň açyklygy bilen, özüniň mihmansaýarlygy bilen aýdýadylar şo döwür. Mihman birinji gün gyzyl, ikinji gün altyn, üçüncü gün mis, dördüncü gün pis diýär. Näme üçin? Şu 3 günläp mihmanyň sen näme üçin geldin diýip sorak eden türkmen ýok. Eger öz aýtmasa 3 günläp şoňa hyzmat edýärler. Mal öldürýärler, iýjek şeyin berýärler, tögden orun berýärler. 3 günden soň sorýarlar sen näme niýet bilen geldin bizim owamyza, bizim öýümüze diýip. Şonu etmese 4-nji gün şol adam pis onu çykaryp goýberýärler, bir muhtima gelipdir diýip. Şuňar bizim sada halkymyz bar. Şuňar bizim däp desturlarymyz bar. Ata-baba aňyrdan gelýär. Şolarda näme galy? Namşan ýok. Namşan ýok. Hana taýdaýdyk geçen. Halk estin öýde mesdiýän. Bizim emamyzda Gyzlarbat raýonymyzda Towakkul şahy diýip şolar ýar bir fiýlagly ýaşly bardy. Men ýaş ýigitken 30 ýaşlarymda bilýän şol adam bütün raýonyny ady abraýy bardy. O da şol revolýusiýa döwründen mer hem türkmençiligini däpdi, surny din saklap gelen adam. Hiç kime päsgel bermä. Enne şoň aktygyna seredine bolup berenne. Bara olur saç keselen. Towakkul ýa. O aýdym Gurban Ulyň ýa-da on ýegerler bilen islerini keyip çekip berer. Oňa näme diýjek? Ene neselleriň ýa-da men aýdýan zanjyry bozuldy diýen ýerim, ene şondan gelip çykýar. Towakkul aga neydi? On aktygy nirde şuma. Ola şol türkmençiligini, däpde suruny, dinini saklamak üçin gumda ýaşap gaçyp ýaşar ömrüni ötüren adam 92 ýaşaýança aktygym hana bolup ýaşy şol. Özüm men obodaşym Gyzlarbatly. Bir soram bar, wagtymyz çäkli, şunu üçin köp uzatmaly. Geçen bir neçe gün bundan Goşadırnak içinde Türkmenistan prezidenti Birleşen Milletler Guramasına gitti. Şunda hemen prezidenti? Niran prezidenti? Türkmenistan'ın prezidenti. Sol. Goşadırnak içinde dedim, şunun için duymadınız. Prezidentim da Lellimin oğlu Leýbaýt aýtjak bardan. Men gaharym gelýär şoňa prezident diýilen. Kim saýlapdyr onu? Sen saýladyn? Yok. Yok. Için Goşadırnak içinde dedim. Böyle. Aýdy. Benim oğlu Birleşen Milletler Guramasına gitti. Şunda İngilizce okadı. İngiliz dilinde okadı. Şunu indi mesela Rusya'ya giden vakti Rus dilinde okuyar. Şunyalı buramalara, toplantılar, meclise giden vakti öz dilinde, ene dilinde okamaya da İngiliz dilinde ya da Rus dilinde okuyar. Nem için Türkmen halkın eskermeyeni. Bizlerin mesela köp vatandaşlarımız Rus dilini ya da İngiliz dilini bilmeyenler. Nem için öz dilinde okumaya. Yöne Tacikistan'a gitti. Orta Asya'nın birleşmelerinde meclislerin toplantılarını
Onda nem için tacik dilinde okamadı. Adam İngilizce, Rusça okuyan nem için Tacikistan'a giden vakti tacik dilinde okamadı. Gürlemedi. Katı doğru soğar. Men aradilaşar. Ona senem hayran, menem hayran kardeşim. Yönü ol. Kul bol yaşamağa mecbur bolan adam hiç asan erkin yaşamağa mümkünçülüğü yok. Ol sonu kim wezipä belledi? Atafynyň ödünüm. Moskwa, Kreml, Putin. Olaň dili näme? Rus dili. Demek ol rusça öğrenmeli. Tacikistana bardy. O taýda da o ödüni Türkmeniň ýol başçysy ýa Türkmeniň wekili hökmüne göre nakda. Görýän adam hanjyny etýär, ekine donatyp men berdi diýip aýtmaly. O bolsa rusça eline berilen tekst okuýardy. Boldy. Ondan Amerika bardy, onuň öňünden eline berendirler. Bir 2 minutluk çyksam ýoksa bar okany. İngiliz diline olsa bizim prezidentimiz ýa-da ýol başçymyz ýa bizim serdarymız ýa goşadyrlar üçin hemmesi aýyna İngiliz dilinden belli ene gedip Amerikada şular ýa çykyş etdi diýip götüne çöp ötürüp men depa götürjek bolýar. Boş. Hiç tat yok anlarsın. Näme çykyşdy? Ya näme netije berdi şo çykyş? Hiç tat. O tribunu ene 2 minut çykyşdy oturuşymyz ya. Biz näme diýsek diýip bilýär. Ýöne biz 2 minutda ana sen aýdyp otyň wagtymyza ýarym saat gürläp otyr. O 2 minut. Olam näme üçin? O daşarky siýasat üçin näme? İçerki siýasat üçin okuýar ony. Şo Türkmenistanyň halkyny ynyrmak üçin. Ay ine bizim ýaş Mehmet ýol başçymyz aýyna barıp şol tribunadan şular ýa çykyş etdi diýip. O näme diýende de düşünen hak Türkmen. Ýa sen aýdysyň ýaly. Harpyndan o bihabar. Ene şeýdip bolar siýasatda körägire gadan halky ağlawa salyp öz möhredini uzalýarlar. Başga hiç zat däl. Indi erti bu Kerim bolsa geler ene. Olar İngiliz ýani onyň kompozitor etdiler. İksan klawişan basan üçin. Yarıncagynyň çagy ýok. Prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Türk dilinde gürledi. Şuna men näme bilen dikkatimi çekdi. Nem üçin İngiliz dilinde bu her kim öz dilinde gürlemeli. Ýene o İngiliz dilinde gürledi, başga döwletlerin prezidentleri öz dilinde, ene dilinde gürledi. Soňra Daşary işler ministri Reşit Meredip Türkiye gelen vakti olan Türk dilinde gürledi. Nem üçin şu bir döwlet temsil eden ministrler, yukarıda oturan yol başçılar başka döwletlere gidende öz dilinde gürlemeye ene dilinde. Sebäp ol öz ene dilini bilen agat. Eger üns beren bolsaňyz, satyn programasyny Urwan Gulyň dogmasy elmedam bir kostyumda ak ýa-da garşy oturan ütgeşik zat diýip. Ondan soň hormatly näme Türkmenistanyň kabinetiniň agzary näme plany şo bolluk oturdy. Şo bir düzurny frada, şo bir nobatda aýdylan sözler başga hiç zat ýok. Ondan galan aňyrysyny şol ekranyň ýüzüne goýulan adamlaryň agzy mümkinliğe, olaň diýen zatyň Gurbanyň dogmasyny diýen zatynyň hana watan satan programasyny 2 saniýe 3 tane dikdir faktiski. Şolar aýdyp berýär. Türkmenistanyň ýol başçylary şol üçüsi ýani şol watan satan programasyny oturan dikdirler. Şolaň agzyna näme çykdy diýmek şonu Gurban Guly ýa oň dogmasy ýa-da hökümet agzalary aýdan muşul. Olar ýöne näme diýdi? Şol bir kartinkalar ütgen zat ýok. Şonu goýýa, onuň diktirle görülýär. Diýip mozatlar olur. Bolmanmy? Geçirilip maslahat, geçirilmänmi? Hiç zat ýok. Gurban Gulyň ogly köşke gelenler, näme üçin şo 10 san minister köşküne ýygnap açyk maslahat edip sesini mikrofonu goýup gürläne? Ya atasy. Gaýraty çatan aglar mümkinläpdi. Ho, men 7-nji ýylyň bäri aýdyp gelýän. 2007-nji ýylyň bäri näçe ýyl bolupdyr? Batym 20 ýyl boljak. Şularda aň düşünje türkmen dili hiç zat ýok. Bolmansaň gürläp bilen akly. Aklynda ýok şularda türkmen dili.
Türkmen medeniyetem mi yok şurada Türkmenin däpdesturunu hormatam yok Türkmeni siýleýän heýwanam der şular. Menne bulara inne aýdarlyk bir bagışlyk bol kardeş bir ýüze tutarlyk ganymat sözem galmady. Şoň üçin men duraýmaly bolýan şu ýerde. Halkı eskermeyeler. Dünyalı bir nemeye geliyor bu, düşünceye geliyor, doğru mu? Sonra şu yan öz ene dilinde okamayan bolsa, başka yurtlara gidip öz ene dilinde neme yazılan zat okamayan bolsa, onda hiç bu neticesinde garaşsızlık diyen bir zat yoktur devlette. Askermezlik berden aýdýar kardeşim. Bular Türkmeni insan hasabyna göre naklar. Hatta hayvan hasabyna da göre naklar. İte guşa ata ýadygarlyk dikdiler. Näçe öz halkyna ýadygarlyk diken akbalar. Ha, döwlet adam üçin molyan bolsa, şol döwletde zähmet çeken adamlara näçe bular ýadygarlyk diken ak. Ene soragyny ýerdi. Demek şo halk, şo millet bulara gerekkä. Atlyna gerekkä. Gerek bolsa hiç bolmany bir ýerde görkezerdiler. Näme üçin ýurdun halkynyň 60 göterimi ýurdun daşyna ka bir saýlaw geçip biz prezident saýladyk. Kimi saýladyňyz siz? Şo saýlanan adam bolýan bolsa näme üçin Ýewropa Birliginiň ýeke döwleti şular gutlamady? Näme üçin ana Amerika gidip anons beren bolýarlar? O Birleşen Milletler Guramasyn menem gidip bilýän, gidesim gelse. Ýok kireýin tapyp bilse. Şo tribuna menem goýup bererdiler. İnsan hukukları barada meselede. Çıktıdan yerlen bara onlar geçen yıllarda. Hep onunla der o tribuna islenli adam o besyan kada çıkıp minbere çıkış edip bilye. Barana bir topar grant iyip verirler Türkmen halkının göz yaşının hazabını. Sonra çıkış ediyorlar. Yani olan 2 minutluk çıkışı kak mörtüğün priparka diye de ortlar. Yaranı da melkem olacak zatlar der. Şu tayda mesele çözülýän bolsa 32 ýylda çözülürdi. O kapılarda bizim bir näçe gezek girip çykdyk ýöne peýdasy ýok. Öz halkyň aýagy galyp, öz göbegini özü kesmese Türkmen üçin peýdaly zat ýok. Şu nazy hakykat. Doğru, men şu neticeye geldim. Bular hiç öz erkleyen değerli, garaşsızan değerli, hiçbir nemeye garaşsız değerli zat yok devlette. Ben şu neticeye geldim. Aydın zatlardan. Gatı doğru. Kardeşim, biz öğrençilik kimide ekranı çıkar. Men işlem gatıkan, sizin işleminiz gatıkan. Başka da meseleler bar yüze çıkıp duran o. Yöne şu yerde halkın bellap bolýan zadım var. Türkmenin zenany erkeginden barky bassan çok ýokarda elmedam durupdy, dur we dururum. Onu menden öýkümesin ýigitler. Sebäp o jogmyň gorasy, kowurtgamyň eýesi zenanlardyr. Kyn günümizde de şu ýagdaýy ýüregi bilen duýan erkinji nawatda zenanlar. O erkekler ana çykyp gitdiler ýurdun daşyna o taýda bu taýda. O ýygyr naklyra eýelgeden akdyjak. Taladalanýar ýöne öýüň ojagyň odunyň eýesi zenanlama. Bu konu şola baýdak ýar çykyş edip ötýine şolaň biri men şimdi oturan Umyda kardeşim. İşiňizde üstünlük arzu edýän hemmäňize meclis agzalaryna çıkış edýän adamlara, bizi gollaýarlara, öz pikirini ýazýarlara, dogry bolsun, ýalňyş bolsun, ýazyň, öz dünýä garaýşyny, giňerdiň, düşünjek bolun, başardyňyzdan watany peýda getirin. Oňorsaňyz oğurluklaryňyz döredin öz araňyzda. Ine men aýtjak bolýan şu zatlardan ibaret. Çağırýan üçin sag bolun. Bir de kardeşim size de berkcan saglyk arzu edýän. Sağ olun, vatandaşlar. Sağlıkda görüşelim, sağ olun.